Portugaliýanyň paýtagty we Ýewropanyň iň köne şäherleriniň biri bolan Lisabondan hemmekşär talam. Bir hepdelik geldim. Şu adam Lisabonyň iň meşhur meýdanlarynyň birine. Arkamda görýän heykeliňiz atyň üstündäki botçygit 18 asyrda ýaşan Portugaliýanyň paşasy Joseph I. Görýän bolsaň adamlar şu gün 4-nji gün hepdeçi adam şun ýalap hepde soňy has köp köp turist we Lisabon hakynda biraz aýtsak bolsam ilatyň köp bölegi daşary ýurtdan gelip işleýän halk haýsy ýurtlardan esasy Afrika ýurtlary, Arap ýurtlary, biram Günorta Amerika ýurtlary. Gaty köp adam bar. Biraz daşdawra görkedeýin. Gelseňiz şunýalak kiçi sary tramwaýlar gatykän. Bäze gaty meşhur. Şuat bärde esasy meşhur köçeleriniň birine ýörap barýar Şuat. Häzir adamyny görersiňiz. Bärde düýün aýlanypdym. Bugün hem siz bilen bile aýlanaýym diýdim. Nätdi? And restaurants. Justice Ministry. Bir da ünsördim. Bärde kän halk gurallara kän ünsörenoklar. Ene görýän bolsaňyz bärde polisiýa we bärde gyzyllar geçip oturýarlar. Polisiýa da o ýada atdyr. Biram Ýewropanyň köp ýurduny gezdim. Gurallara iň uýan döwlet Polşa diýipler. Gyzyl ýanyp otyr, adamlaram geçýär. Hiç münserin, polisiýa da bilemok. Ýada atdyrmy ýa bular üçin normalmy? Menem akyllyja bolup ýaşlyň ýanýança garaşýan, soň geçýän. Aýtmaýalym. Ýewropada şunýalak gurallara döwletiň goýan gurallaryna iň uýan halk Polşa. Ne ýakdyan köçäm? Adam görýän bolsaň, etatana aňyr tarapda başlaýanlar. Şunýalak köçelerinde her yer kafe, bar, pub, gize, halk ýatanok. Biram Erasmus'tan gelen köp studentler ama olaram köpse gize stayda. Portugalya olan her yerde Ronaldo'nun suratı Ronaldo görýän bolsaňyz biram gelýänizde gatty tere tapsa bolan şunýalak ýolda hatda taksizler gatykän şunýalak braslet ýa suvenir jaýaşda hatsa qoranlaryna elläýän. Käbiri eliňizde gypdyrýar. Almajak bolsaňam soň pul talap edýär. Şoň üçin sowgat diýselerem hiç hasan alaýman. Diýmir Ukrainaly dostum şonýalak sowgat diýdi, eline daqdy, ondan soň pul tölemeli boldy. Sowgat diýerler, soň Hani pulun yok diye sonra başlar.
Qızıl yana hiç kim menden başga hiç kim daýdan ok. Ýaşyl boldy geçýär. Hayran alym. Gelenim bäri hiç hili erwet waka gabat gelmedim ýöne. Düýün grup bilen aýlanyp ýördi. Men bärik bir grup bilen geldim. Onuň aramyzda bärde ýaşaýan yerli halkdan 200 tane kişi bardy. Solar diýdi-de tera tapsa bolun giden wagtyňa jüýümde, gapsaňyda ünsvermeli. Bärde maşenlik aty köpmüş. Ogry maşenlik şoň üçin oňa da geleňizde ünsveriň tera tapsa bolun. Ýöne şäheri gathaladym. Şäher kan ullar köp berek ýörek gidip bolýa. Geleňizde bärde göni metro minmeden öň sary kartlary bar. Sondan göni maşynkadan alýaňyz. Soňa pul ýükläp gidivermeli. Tramvay, avtobus, metro hemmesinden geçýär. Biram ýollarda sylgat iş ýerlerini her ýerde görüp bilýär. Aýdym saat bolsun, ýa şunýaly surat bolsun, ýa el işleri bolsun. Şu an öňümizde mod konsert. Men geldim onu tordy. Şu an ekeder grupda aýtma bu da geçermedim grupdan geldim. Şu adam Portugaliýanyň iň meşhur naharnyň biri, desertnyň biri. What's the name of Pastel de nata. Pastel de nata. Yes. The best dessert in Portugal. Bulan Gruzyaly. Yes. Adyň näme? Benim adım Mini, benim adım Gürcistan'dayım. Çok sağ ol. Gamarjaba. Kamarjaba. Thank you. Maglova. Maglova. Bezi is YouTuber. And you're from? From Liechtenstein. Liechtenstein. You know that? Ask him. Yeah. You are asking to whom? To them, to your community. Ulan görýäňiz pastel de nata. Yes? Pastel de nata. Yes. Awasan ýalap onda häzir barlak göreli, ondan taýan mälerini taýan aýdardy. Awa dostlar şu an Portugaliýanyň iň meşhur ýejekleriniň biri bolan pastel de nata. Bärik geldiňiz hemme ýerde görüp bilýäňiz. Maşyn ýaljak. Tarpary. Cinnamon da qarib asatydym. Elbetde Alyona. Gat süýji. Ýeňide ýa suw ýa-da çay bolmasa gatlaýyn. I'm speaking Turkmen. So did you like? But without tea or without water, Without it's water, without really coffee. too sweet. And did you like? I didn't try it. Before? Before, yes, I do. In my It was opinion, good. It was But good. Nini. But Çok when I güzel. tried first time, it was better. yes. That's what Beriko said. Really, yes. The one that we tried together. Men şu an hemen otur. Grup bilen. Ondan istemler haberleşir.